Ye, brat, brat aýdymy. Hey, hany bize deň barmy? Aýtsana sen bize deň barmy? Men parikmaherime taý ýok. Men parikmaherime taý ýok. Hey, aýt bize deň barmy? Hany aýtsana bize deň barmy? Men parikmaherime taý ýok. Men parikmaherime taý ýok. Boldy, boldy, bolar, goý. Şo gaýçydan edinmesem men erkegem däldirin söz berýän. Şo gaýçynyň nemesi gowy? Ne znaýu, ýa ne şaryu w etem prosto. Özüňe parikmaherim diýýäň bolsaň. Esasy zat seňkini gowy alýan däl, boldy Sag, da. sag, brat. Ýeňsäňe seredäýmegin ýöne öýe baryp Bolýa, bolýamy? bolýa, bolýa. Gorkarsyň. Men Nazar Haýrystaýla men telefony bileşin öçürip goýdum zaý etmäň. Alo alo bro men Arsi maňa sroçno şu gün sen saç alyp bermeli bolýaň gaýrat et moşny toý bar SP tirelýä o toýadam gaýrat et şu gün wurçat etmeseň bolanok daway. Hey! Saç almalymy? Yes, tapdym aý ahyryn. Oho, Arsi, sen maý brat, gowmy, näle, ýitdi ýa, gördüň gowa soňkulygy, nirde bolduň, näme, baksana bärik, öw, öw. Heh. Waý, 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 waý. Heh. Hawa saçyňy kime aldyrdyň onsoň hä? Hiç kime-de aldyramok. Ýalan sözleme. Nazar brat çynymy aýtýanow. Hüm, da. Senden başga hiç kime elledemok brat çynymy. Serýozna? Onda egniňdäki näme? Aý gaçandyr-da bir ýerden. Bolýa bolýa Arsy. Ty hoçiş menýa naýebat glýada na moýi glaza da brat? Nazo nanaýow brat. Ýok, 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 ýok. Men saňa soobşeniýe ýazdym-a, brat. Aldyma. Telefonyňy öçürip goýýaň-a spesialny, brat. Ynanaý, golosowoý ugratdym saňa, erkekçe. Dawaý. Nazo. Näçe telefon öçürip goýýar diýsene. Two V E X later. Ýapyk. Gowmy brat? Näme gerek, hü? Saçyňy yraýaly. Ýok. Dawaý. Onda men kime aldyraýyn saçymy? Köçedäkiler aldyr, bormy? Alyp beräý-dä, o, Nazo. Gel inim sen, geläý, otur. Häzir-ä bir klientim bar, şondan soň geläý. Gönje otur-a, inim. Gönje otur hany. Akkuratny bolaý-ow. Gönje otur diýýän. Ýeňsäňi syrýan-a bolmasa. Men onda saňa. Aý! Boldy tur-aý. Bäş manat beräý. Ýa bolşa ne mogu. Nazar! Bagyşla brat. Indi näme gerek? Hiç zat. Haýyş gaty görmäýow. Bolýamy? Bagyşla bratok. Arşy bolýamy şu bolşuň? Sen özüň aýtdyň maňa taý parikmaher ýok diýip. Hawa, hawa, düşünýän bro. Şu raýonyň iň güýçli, moşny parikmaheri bilýäňmi kim? Men! Ýok brat, bazaru net. Näme üçin beýtýäň? Maňa ikilik etjegiň edibem onam boýnuňa dem alaňokmy? Alla üçin! Boldy daýo brat. Heý, hany bize deň barmy? Aýtsana sen bize deň barmy? Meň parikmaherim taý ýok, meň parikmaherim ýok. Meň parikmaherime taý ýok. Meň parikmaherime taý ýok. Heý, hany bize deň barmy? Aýtsana sen bize deň barmy? Nazar, meň saňa sowgadym bar. Seň arzuw eden gaýçyň. Da nu nahuý Arzy. Hawa, hawa, dva poçilýadnoýdan aldym halýawa. Bärik gel bärik. Küýsedim, menem.